Bir musulman doganymyz zenanaň wezipesini sorapdyr, adamsynyň hakynda. Iki başly ýöne. Adamsynyň-da wezipesi bar, zenanaň hakynda. Zenanaň-da wezipesi bar, adamsynyň hakynda. Zenana tazamaniki adamsy telekä buýurmasa, şerigat tersine başda zat diýmese, şo kiçi taňrysy şoň diýenini etmeklik gerek. We adamda şo suratynda zenan oglan şonuň elinden gelýän mygdarça şerigat boýunça şony kömekleşmeklik gerek. Men düýn gün öýe işlere kömekleşip gelip ýörkäm, oňa gelnimiz basylýar, bir horum öz etmeýän ýalak bolýar-da. Oňa ol gaýynesoň aýtdy, gelnim şi öýüň işine kömekleşmeklik pygambaryň sünneti diýýär-de. Öýüň işine kömekleşmek pygambaryň sünneti. O men erkek bolup öýüň jarubergi bilen ýa el jaru bilen gap-çanak ýuwmadyr, ýene bir zatdyr. Erkek adam bolup heleýleň şu zatlaryna kömekçi bolmak gerek. Hasdan hasa aýbaş bolup, ýa haýsy bir miliçilik bolanda zenan adamda öýüň işine kömekleşmeklik gerek. Türkmenler gadym aýtýar ahym, erkek adam syzran kaksa, şo bilen öwrüp bereket gelýär diýip türkmen gadym zamanda. O da şo taýda şonda kömekleşmek gerek. O tarapdan zenanyň-da bar şoň boýnuna farz, wajyp şoň boýnuna ki adamsy şoňa näme diýse şerigata ters bolmasa, şoň diýenini etmeklige ýörtük gerek musulman dogan. Üç neferi Allatagala lanat etýär diýýär. Üç neferi Allatagala lanat etýär diýýär. Adamam Allatagalaň lanaty siňse, o-da şu ýagdaýda dünýeden gitse, şo adam imansyz gitýär. Çe erkek bolsun, çe heleý bolsun. Kyrkdan eýrakdan agdyr adamlar bar, Pygamberimiz heleýlerden, erkeklerden lanat edipdir. Şoň biri kim? Ol bir zenany ki, adamsy şony düşege çagyrýar, Onda jany sag, gelenak diýýär. Şun ýalak ýagdaýlarda ta daň atýança, tazamaý kişi adamsyny razy etýänçä, perişdeleriň lanaty şoňa bolup durýar diýýär. Şu gün Kumman ahym sen nagadar jamaada, maňa şo deň bolup aýtýarlar-da, ahun näde diýýär. Men öýlendim diýýär. Täze öýlendim diýýär. Zenanam dinimi edenak diýýär. Men näme edeýin diýýär. Sen aýallygan eger bagan zena adamyň sen bilen bolasy gelen bolanyny gowarýan bolsaň, Diňe saňa mähebbet edenini gabarýan bolsaň, sen şu zatlarda musulman dogan garypçylyk etmeli däl. Şu zatlarda göripçilik etmeli däl, şu zatlarda bahylçylyk etmeli däl. Eger sen aýallaryň düşege çagyrylanda barmasaň, ine-de kim gaşyny kakyp beren, çargydyny beýle tebipläp beren belasy diýen ýalak, seň adamyň çykyp gider ola bilen, erteki gün ikilenji aýal alarmyka, almarmyka diýme. Eger ikinji aýal alyp dur bilmese, sen-de alyp bar, gider o bilen bu bilen bolar. Onsoň şu taýdan siz zenan aýal oglanlarymyz, siziň işiňiz aňsatjak. Bäş wagt namazyňyza gaýym boluň, arazaňyza gaýym boluň, hejabyňyza gaýym boluň, adamyň diýenini ediň, bar bilen barlaşyň, ýok bilen ýoklaşyň, şoň etaatynda boluň. Eger adamyň aýdanyny şerigat boýunça etmeseň, haýsy bir işde musulman dogan, bu Hudaý Tagalanyň, perişdeleň, ynsyjynyň lanatyny başa getirjek zat, soňy Hudaý saklasyn, bibat bolar ýöne.